Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allanyň ulakan ihsany şeýle bir jeleselerde gelip şereket etmeklik. Bir maňa saňa bir mugjak ýeten zat. Beter metjany bir-biriňe habar berýärsiň. Gyzgynjak pes jaýynda du. Otagymyz diýseň gündiz ýalak, jan saglyk. Yzdan hiç bir gaýgy ýok, öýde näme bar, näme ýok diýip, ýahçalyň içi doly. Hemme nygmat jaýynda musulman dogan. Emma bir zamanlar geçipdir şu ummatyň başyndan. Şu ummat ummat bolmazdan öňünçä gaty bir kynçylyk çekilipdir şoňa. Hazreti Muaz razyýallahu anhu Hazreti Abu Zer Gifari razyýallahu anh çagyrdy, ýa Muaz diýdi. Hazreti Abu Zer ýa Abazer diýdi. Ijlis bina nu'min sa'atan. Gel otur biraz iman getireýli diýdi. Başga bir sahaba Hazreti Muaz şu kefe aýdanda, o dolanakam diýdi, meger biziň imanymyz ýokmy diýdi. Ijlis bina nu'min sa'atan, gel biraz otur iman getireýli, meger biziň imanymyz ýokmy? Gidip Pygamber Aleyhissalatu vesselamyň ýanyna Hazreti Muazyň şu aýdan kefinden şikaýat etdi diýýär. Pygamber Aleyhissalatu aýtdy diýýär, o Muaz bir jeleselere mubahat etýär, iftihar etýär, şeýle bir oturyşyklara iftihar etýär, ki ferişteler şo jeleselere mubahat etýär diýdi. Oň menzury bu däl ki siz imanyň bolmasyn diýdi. Belki iman täzelemeklik, iman könelýän zat musulman dogan. Pygamber Aleyhisselam özi aýtdy, Jeddidu imanakum, imanyňyzy täzeläň. Näporum täzelemeli? Şijre jeleselerde gelip täzelemeli. Ulamalaryň huzurynda oturyp-da iman täzelemeklik gerek. Ijlis bina nu'min sa'atan ya Abadar gel otur biraz iman getireýli. O näme diýip innel kalb asra'u Takalluban minel qidri iza istajamat galýanaha şu adamzadyň ýüregi üýtgemeklige gezek galsa, halaty üýtgemeklige gezek galsa, weswese bolmaklyga ýa bolmasynlyga, ýagyn gelmeklige, ýa şek gelmeklige, ýa terdit gelmeklige, ýa gümän gelmeklige, ýa itminan gelmeklige eýni bir gazan dolanda näporum gaýnap du, Her lähze bir form çogýar, her form bir form agýar. Her lähze-de kemelip dur, daşyna çykjak bolup dur. Adamzadyň ýüregi innel kalb esra'u takalluban minel kidr şol gazan gaýnap dur, şondan-da beterräk ynsanyň ýüregi zol üýtgäp duran bir ýagdaýy bar diýipdi. Onsoň şo taýda musulman dogan her ýerde, her bir mekanda şeýle bir jeleseleri özümize lazym tutmaly, take iman täze galsyn. Wada Metjanibi. Hazreti Ebu Zer razyýallahu anhu öz iman getirişini aýtýar. O diýýär, men diýýär, eşitdim diýýär, bir adam Mekgede men pygamber diýip aýtýar. Şondan diýýär, doganymy iberdim diýýär. Git habar al gel, kim şi? Men Resuly Allah diýip aýtýar. Habar al gel şondan. Gitdi diýýär dogany, öwrülip geldi diýýär. Näme habar? Onda bir adam gördüm, aýtýan kefi şer-i şairi dä. Kahilleň-de kefi-dä, beter bir başga bir kelam bilen geligri we hewerem bir makul kepler aýtýar diýdi. Onda sen meň derdime derman bolmadyň diýdi. Özi gaýtdy diýýär şondan. Meşkizesini alyp, o ýan bu ýan aňry-bärisini alyp, gaýtdy diýýär. Geldim diýýär Mekgä diýýär. Bir rowaýata şu form gelýär. Ýagny sen hesap et, şejeresi nagadar metjany biziň elimize geligri. Emma o tada iman tagaza etmeklik, imanyň yzyndan gitmeklik we iman men iman diýenler näme, iman diýenler öwrenmeklik nagadar kynmyşdyk. Bardym diýen Mekge. Aýlanyp diýen Mekgäň içinde nagadar howf we wehşet bolmaly şu dada. Ikindin agşama çenli hiç kimden sora bilmeýän. Her ýerik, her ýerik baryp gulak berýär. Pygambaryň hakynda kepleýärler. Hemmesi-de aňrybaş gaharda. Sabi, sabi, sabi diýip aýtýarlar. Sabi diýdigi bidin diýip aýtdygy. Pygamber aleyhisselamyň yzyndan bidin diýip barahym lakap beripdirler. Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme mezmum, muzemmem diýip habar lakap beripdirler. Muzemmem, ýagny terk edilen, tarif edilene ýok, başga bir at goýupdyrlar. Otam şol gün diýe, ikindin agşam ara boldy, hiç kimden sora bilmäni, Ohm agşama açdym, ohm bir ýerde oturan, gyşaryp oturan Hezreti Eli razyýallahu anhu muny görýä, ola-da beter bir mehmandarýa, has-da Taifeýi Gureýşiň içinde Beni Haşim beter bir ileri durýarlarmyşjyk, muny alyp gitdi diýe öýüne. Getirdi diýe öýüne, sylag-hormat etdi diýe bary bilen, Hezreti Eli razyýallahu anhu mundan soramady diýe. We Ebu Zer Gefari razyallahu anhu-da soramadan gorkdy diýýär. Bu-da soramady, ertir-de ýene iýmitini, sobanasyny zadyny berip, ýene ýola saldy diýýär. Ebu Zer Gefari razyallahu anhu özi aýtýar, Men diýýär, Ýamaşdadan diýýär, aýlanyp gezip ýörün diýýär. Ýene ikindin agşama çenli hiç zatdan hiç kimden sorap bilmedim. Ikilenji gün ýene Hezreti Eli razyallahu anhu görýär, ýene alyp gaýtdy diýýär. Ýene Hezreti Eli razyallahu anhu-da gorkýar soramana, o-da gorkýar soramana. Şinçe bir wehşetmişdik. Üçlenji gün ýamaşadan ýene şeýle tekrar boldy diýdi. Om ahyr Hazreti Ali diýdi, ýa Hudaýyň bendesi, sen näme işe geldiň? Nämeden şim geldiň? Onda öňçe ant berdi diýdi. Sen öňçe Allaha ant iç. Şol olar-da kafirler hem öz güýçli-güýçli gasamlaryny wa gsamu billahi jehde eymanihim. Güýçlüden güýçli zada gasam içmek bolsa, müşrikany Mekke, butperestany Mekke Alla gasam içerlermiş olar. Allaha gasam içerlemişdik ki men şeýle-şeýle palana etjekkä diýip, güýçli gasamlaryny Allaha içerlemiş kafirler. Osam şondan gasam içdi diýýär. O sen näme üçin geldiň? Onda şeýle-şeýle, şu tada Mekgede biri döräpdir. Men iki-üç gün bäri habar albilmän diýen. Biri men pygambar diýip aýtýar. Onda sen dogry gapa gelipdirsiň diýdi. Men şoň adamsy, şeýlem hawa, näme ederis? Onda ertir gideris diýdi. Bararys ýolda, eger ehýanan bir hatary bolsa, bir pişama diýip boljak bolsa, ki seň janyň hatara düşjek bolsa, onda näme ederis? Men oturyp köwşüm daňan kişi bolaryn. Ýa aýak ýola çykan kişi bolaryn, sen geçde git diýdi. Ýok, onda meň yzyma düşde gaýdyber, gaýdyber, gaýdyber. Ta men bir otaga bir gapa giren, sen şo gapa gir diýdi. Ýene bir rowaýatda gelýär, Hazreti Abu Zer Gifari radiyallahu anh diýýär, Mekgäniň daş-töweregine aýlanyp ýördim diýýär. Pygamberiň hakynda ýaman-ýaman tebligler edipdi. Şu bidin bolup durşy, bidin bolup durşy, bidin bolup durşy diýip, tamam tebligat edip durarlar bar diýýär. Osam şu duranlaryň birinden soradym diýýär, şu bidin nirde şu diýdim diýýär. Şu bidin sorap bolanak da, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nirde we bolanak. Pygamber de nirde bolan, nirde diýip bolanak. Şu bidin nauzu billah, şu bidin nirde diýdi. Osam dolandy diýýär. Şul adam bidin bolan bolmaly diýdi. Tutup şo zady ýençmän durdy adama. Sorama-da ýok, zat-da ýok. Bir rowaýatda gelýär, 15 günläp şo tada boldum diýýär. Galafa Käbäň içinde, Käbäň gala ýaň perdesiniň içinde şo tada diýýär, iýip içerdim diýýär. Iýmitim näme fakat aby zemzem. Aby zemzem lima şoribe, näme üçin içseň, dawam dermandan üçin derman, ajygmadan üçin ajygmaň ganýar. Suwsamadan üçin suwsama, her bir zatdan üçin içilse Allah Taala şonda şeýle bereket goýupdyr musulmanda. Oma ahyr diýe, yzyna düşüp gitdim, gitdim, ta ki bardym diýýär. Pygamber aleyhisselam ýanyna. Sözüni eşitdim diýe, iman getiripdir osam. Pygamber aleyhisselam ýanyna bir näçe gün galdym diýe. Peýdalandym, iman näme, Kur'an näme, din näme, diýanet näme, risalet näme, peýamy Kur'an näme? Şeýle bir peýam bar-da. Näme maksat bilen gelipdiris? Sohanrani maksat däl, belki şi özümizde bir ehsasy kembut gelmeli. Ki men hem bilmeýän zatlam bar, biz hem öwrenmeli. Biz gidipdiris okymana palan ýerik. Näme üçin gidipdiris? Bizde bilmeýän zadymyz bar diýip gitdik şoňa. Hemmejigimiz-de şu mejlislerde, ulamalaryň mejlisinde oturýas. Maňa saňa şi esas gelmeli ki, hä, meniň-de imanymda zäp bar. Bilmeýän zatlam bar. Ol gün bir Jawan oglan bilen gürrüňdeş boldum. Gel bir üç gün teşkile gideýin men diýdi. Onda Hafyz diýdi, men ýedi günde ulamalaryň jelesesine barýan diýdi. Ýani men hiç bir boş günüm ýok. Ýedi günde men ulamalaryň jelesesine barýan. Men Hudaýyň bendesi diýdim. Ulamalaryň jelesesine barmakdan bir maksat bar. Sen bir kelime aýt diýdim oňa. La ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýdik diýdim. Bilenak. Ýedi gün ulamalaryň jelesesine barmak maksat näme? Maksat keçi diniň tagazasyny bilip, Şu öz kembuthaýy dinimizi kamyl etmeklik. Yslam bir kamyl din. Her bir musulman wolow inke namaz okymasa-da, etigady galbymyz şi ki yslam dini kamyl. Emma şol kamyl din we-de biz yslamyň kamyllygyna iftihar etýäs. Emma şo eger kamyl din meniň ýaşaýşyma kamyl gelse, yslam meniň musulmanlygyma iftihar etjek bolsa. Biz yslama iftihar boljak bolaýly. Kurana iftihar boljak bolaýly. Dine iftihar boljak bolaýly özümiz. Şu jeleseden gelmekden maksat şu musulman dogan. Peýamy şu jelese näme? Şu jelese nämäni aýtýar? Näme diýjek bolýar şu Kuran bize? Kuran bize näme peýam bar? Ger tokahy musulman zistan, nis mümkin juz bu Kuran zistan. Musulmançylyk bolup ýaşajak bolsak, baýat Kurana görä ýaşamaly. Şu Kuranyň peýamy şu. Namazyň peýamy näme? Ussat Mutahhari öz bir kitaby bar Binişi Islamyýetinde, jildi penç ila şişinde şonda bir kelam diýýär, namazyň peýamyny aýtýar. Namaz diýýär, mähelle ähdi bendegi diýýär. Eliň bagly dursuň, Allah şeýtjekdirin, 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 ýa Allah, şeýtjekkädirin, ýa Allah şeýdeweri, ýa Allah şu form edeweri, ämin ýa Allah. Namaz mähelle ähdi bendegi. Namazdan düşdüňmi, sähneýi zendegi, mähelle wefaýy bi ähdi bendegi. Şoňa durmada gürrüň bar ýa Namazyň peýamy şu bize. Kuranyň peýamy şu bize. Şu jelesäň peýamy biz musulman dogan öz kamyl dinimizi ýaşaýşymyza kamyl getirmeli şuny. Osam şonda hem dünýä abat boljak hem ahyret abat boljak musulman dogan. Osam Ebu Zer Gafary radiyallahu anh bir näçe gün galdym diýip Pygamber sallam ýanynda. Öwrenmeli zatlaryny bir hetde öwrenipdir. O zamanda bir edafa bir ahkamat ýok. Ýa Resulallah diýdi, men şu kafirlaryň arasyna baryp Şu keleme-i imany, keleme-i towhidi şu bi-imanlaň arasyna baryp men diýdi, aýtjak ýa Resulallah diýdi. Pygamber aýtdy diýdi, biz heniz zeýif. Sen git öz gowumyň hyşyň ýanyna, olara yslamy öwret. O her bir biz gabylansak gel, ýöne ýa Resulallah diýdi, men şuny baýat aýtma şuny diýdi. Şondan diýe gelip Mekgede bir beýigrägiň birine çykyp, Eşhedü en la ilahe illallah We eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu diýip, aýdany şodur, kafirler her kim merkezi tijareti jahani Mekke diýerleri, her kim öz tijaretine meşgul birden dopuldylar diýşinden. Vurman durdular diýşinden. Emmanda ganamadyk ýeri ýok, süýndirip beripdirler. Öldüm öldümde Hazreti Abbas radıyallahu anh zyňdy diýe özüni. Üstüne baba, bula Gefar diýen taýfadan, muňda taýfasy Şamyň ýolunda. Eger bu ölse, siziň merkezi tijaret jahanyň bir gapdaly Şama ýetýär. Şol küllen rah bent boljak, ýol bent boljak, beýtmäň diýip diýe nejat berdi. Ertesi ýene şeýtdi diýe. Ýene gawudy urupdyrlar. Ýene şoparym Abbas radiyallahu anhu diýe nejat berdi diýe. On pyýamsam ýanyna bardym diýe. Onu pyýamsam aýtdy, men saňa aýtdym ahym şeýtme diýip diýe. Onu ýa Resulullah diýdim diýe, bir ýüregimde bir niýetim bardy, bir Hudaý üçin bir ýenjileýin diýip. Ha, bir Hudaý üçin bir bir bolany bolsun da bir göreýin diýip. Ýüregimdäki niýetim diýdi, kamyl etdim diýdi. Ýene şu gün şu jelese bar, bir mufti metjani bede geliyor. Rahatça. Alanaka maşyn da teýýar, motor da teýýar, hemme zat teýýar. Otam şuny wagan gadyr bilmeli. Allah Taala maňa saňa ihsan edipdir, musulman dogrupdyr. Kafirlere hem keşi dünýä kafir gelýärler, olar hem Allah zulum eden zady ýok. Olar Allah adylyna salypdyr. Zalika fadlullahi yu'tihi men yasha. Bu Allah'yň fadly ki biz dünýä gelemizde Allah musulman dünýä getiripdir. Olara hem zulum eden zady ýok. Olar Allah Taala adylyna salypdyr musulman. Otam şu taýdan wagan şuny gadyr bileýli. We şu jeleselerde peýamy jeleseni alyp gideýli. Özümiz gawy edip gulak asaýly. We amal etmek niýet bilen gulak asaýly. We jamaanyň gabalynda biziň her gaýsy mesuliýetimiz bar. Oň-da gabalynda hiç wagtda bitebawut bolmaýly. Wal asr, Alla gasam bolsun ikindä diýýär. Gasam içip aýdypdyr şuny. Innel insane lefî husr, bişek, ýeriň ýüzünde her nagadar ynsan bar. Her jinsi ynsan, ak, gara her form. Hemmesi Alla taşy betbagtçylyga çümügli, meger ol bir adamlary ki dört sypat bar musulman dogan. Illellezine amenu, meger ol adamlary ki iman getiripdirler. Öňçe iman dogrulamaly. Iman nämäni tagaza etýär? Ameli salyh tagaza etýär. Ýüregiň dogry bolsa bolsun, amal ýok. Allah Kuranda kasam içipdir, ýöne iman bolupda amal bolmasa, Allaň ýanynda kabul däl. We tawassaw bil hak. Fakat özüň-de däl, jamaň gybalynda haky aýtmaly. Kim aýtmaly? Nahak edip duran adama haky aýtmaly. Beýtme musulman dogan diýmek. We tawassaw bis sabr. Sabr istigamata bir-biriňi towsiýe etmeli. Ony kim aýtmaly? Dogryny edip duran adama aýtmaly. Musulman dogan gaýymdyr, ýolçudyr diýmeli. Otam şo taýdan ma wagan şuny gadyr bilmeklik gerek. Olar Allaha iman getirmeklige nagadar gylyk çekipdirler. Nagadar narahaty, nagadar perişany. Bu gün bize mufti metjani gelir. Metjani metjani gelir. Otam şo taýdan şu gün kän musulmançylygyň gadyry ýok. Şu dargap barýan musulmançylyk görýäňä sen şu 30 ýyl mundan owal hijap jaýynda diý. Türkmeniň uýady, Namysy, Jeýhun bilen Bähri-Hazar arasy, Çölüsinden öser ýeli türkmeniň, Gül-gunçasy Garagözümiň garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň, Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kowsa seýýatlar diri, Alabilmez ýolbars ogly türkmeniň, Şu ýolbars ogly türkmen şu günki gün zen salary bolugly, heleýden gorkýar. 30 ýyl mundan owal türkmen heleýden gorkmaýardy. Heleý, Allah biz üçin ýaradypdyr. Heleýe zulum etmeli diýen gürrüň ýok. Özüňe-de zulum etmeli diýen gürrüň ýok. Öz şu jografiýaý wujudyňda Allanyň hökmüni ýörtmeli. 200 metr, 300 metr, 500 metr haýatyň bar. Şu taýda mähelle hökümetçi. Ştada-da Allanyň hokmuny ýörtmeli. Zulum etmeli däl. Ýöne hokm etmeli ýöne. Nämäni hokm etmeli? Allah Resulynyň aýdanyny hokm etmeli. Elden gidip barýar hemme zat, çykyp barýar. Nämä zähmet çekmeli? Sen imana zähmet çekmeli. Allah. Inne rabbakumullah, bişek siziň Rabbyňyz Allah. Allazi, ol Allah ki, halakas semawati wal ard fi sitteti eýýam. Ol Allah ki asmanlary, ýeri ýaradypdyr. Fi sitteti eýýam, 6 günde. Sümmestewâ alel arş, ondan soň Allah Tagala älem-jahanyň edarasyna meşgul, hiç bir zat ony meşgul etmeýär. Ýugşil leýlen nehar, gijäni, gündizi gije bilen örtýän Allah. We ýetlubuhu hasise, gije-de çalamlyk bilen gündiziň yzynda şol bir-birini kowlap gelip dur. We sahharaş-şems, Güni musahhyr eden Allah, wal-kamar, Aýy, musahhyr eden Allah, wan-nujum, tamam ýyldyzlary, musahhyr eden Allah, musahharatin bi-emri, hemmesi Allanyň emrine görä gidip dur, gelip dur, Aý ulalýar, Aý kiçelýär, Gün dogýar, Gün batýar, gyş, tomus, güýz, ýaz gelýär, Älä, gabatdan gulak asyň diýýär Allah Tagala, Lahul halk, ýaratmaklyk fakat Allanyňky, wal-emr, älem-jahanda dessur bermeklik hem fakat Allanyňky. Allahullezî, Allah şol Zaty ki, lehu mâ fis-semâwât, asmanlarda näme bar, Allah bilýär, hemmesi Allanyňky, we mâ fil-ard, ýeriň ýüzünde näme bar, bulaň hemmesi Allanyňky, we mâ beýnehumâ, şuň arasynda näme bar, bulaň hemmesi kimiňki, şol Allanyňky, Wallahu enzele mines-semâi mâ'a, Allah şol Zaty ki, depeden ýagyn ýagdyrýar, fe-ahýâ bihil-arda ba'de mewtihâ, Ýel ölüp ýatan ýeri ölenden soňra direltýän Allah, Wallahu halakakum fi butuni ummahatikum, Allah şol zady ki sizi, meni, hemmejigimizi ýaratdy, eneleriňiziň göwresiniň içinde, halkan min ba'di halk, merhele-merhele ýaratdy, fi zulumatin selas, üç däne garaňkylykda, we huwellezi, Allah şol zaty, ahrajakum min butuni ummahatikum, Sizleri çykardy, eneleriňiziň göwresiniň içinden diýýär. Lä ta'lemune şeý'e. Siz hiç zat bilmeýärdiňiz siz diýýär. Agaý muhandis bu wagt hiç zat bilmeýärdi. Agaý doktor hiç zat bilmeýärdi. Jenaby professor hiç zat bilmeýärdi diýýär. We ja'ale lekumus sem'a wal absara wal afida. Ýene şol Allah gulaklary beren hem şol, gözleri beren hem Allah, ýürekleri beren hem Allah. We ja'ale lekum min enfusikum azwaja. Ýene şol Allah siz üçin öz wujudyňyzdan Öz jynsyňyzdan Allah zenana ýaratdy. We ja'ale lekum enfusekum min azwaj we banina we hafada. Şo zenanalaň wujudyndan siz üçin oglan beren şol, agtyk beren şol. Allahullezî, Allah şol zaty, halaka seb'a semawat, ýedi gat asmany ýaradan, we minel ardy mislehun, ýedi gat asman ýalak, ýedi gat ýeri ýeri ýaradan, ýetenezzelul emru beýnehun, ýedi gat asmanyň arasynda, ýedi gat ýer bilen ýedi gat asmanyň arasynda Allanyň emri gidip du, gelip du, gidip du, gelip du. Nämeden çürim? Fakat bir zada ýakyn etmeden çürim. O näme? Lita'lemu ennallaha ala kulli şeýin kadir. Ta siz ýakyn eder ýaly ki şol Allah her bir zada kadyr. We ennallaha kad ahata bi kulli şeýin ilma. Bişek şol Allah öz ylmy bilen hemme zady gabagly. Onuň ylmy nagadyr? Allahu ýa'lemu ma tahmilu kullu unsa. Allah öz ylmyny aýtýar. Allah şol zady ki bilýär, tamamy orkaçylaryň göwresinde näme bar diýýär. Näçe million zenana bar, he? Milliard zenana bar. Göwrelimi, göwresizmi? Şu wagt nutfa galypdyr, näçe ýüz dänesine. Bir sagat bolup galypdyr, näçe ýüz dänesine. Iki sagat bolupdyr, näçe ýüz dänesine. Nagadaryna bir aý, nagadaryna iki aý, nagadaryna 40 gün, nagadaryna 50 gün. Tamam, ol fakat ynsanyň-da gürrüňde. Çerendeleň nagadar orkaçysy bar. Perendeleň nagadar orkaçysy bar. Ondan derendeleň nagadar orkaçysy bar. Abi mahluklaň nagadar orkaçysy bar. Ha? Nu, na, nari mahluklar, jynlaryň nagadar orkaçysy bar. Tamam, Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa. Tamamy göwrelerdäki zatlary Allah şol zaty ki bilýär, bilmeden göňde bir zat diýipdir. Wa ma tagidul arhamu wa ma tazdad. Tamamy göwreler, rehimler nämäni kemeltýär, nämäni käneltýär. Allah men şondan da habarym bar. Wa kullu şeýin indehu bi miqdar. Tamam älem jahanda hemme zat Allaň ýanynda bir endazasy bar. Şu gulagy mollum oýun eger dol uladyk goýan bolsa bilýäňmi? Men 40 ýaşaýançam şu niräk ýetmeli? Eger şu burun doly ulalyp gelýän bolsa, şu burun 40 ýaşaýança niräk ýetmeli? Eger şu diş ulalyp gelýän bolsa, doly ul ulalýar-da şol wagtynda. Emma bir endada durýar şi, aýak bir endada durýar, göz bir endada durýar. Kirpikleň bir endaza durýar. We kullu şeýin indehu bi miqdar, sawa'un minkum, barabar sizlerden diýipdir Allah. Men esarral kawl, biri ýuwaşja kepleýär, we men jehara bihi, biri gaty kepleýär. Fakat maňa saňa şu otagdaky gürrüň däl bi. Ýedi milliard, näçe milliard ynsan bar. Şuň hemmesiniň Allah siz barabar gaty keplediň, ýuwaş keplediň. We men jehara bihi, we men huwe mustahfin bil-leýl, biri başy gijäň garaňkysynda gara papak geýipdir, gara köwüş geýipdir, gara köýnek geýipdir, gara jurbar geýipdir. Hadysda gelýär, gara garynçgaň, gara garynçga, gara daşyň üstünde, gara daşyň üstünde şonuň Allah Taala aýak sesini hem eşidýär diýýär Allah Taala. Ve ma yekunu min ma yekunu min najwa thalathatin Siz üç bolup gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa rabi'uhum meger Allah siziň dördünjiňiz. Ve la hamsatin bäş bolup gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa sadisuhum meger Allah siziň altynjyňyz. Ve la adna min zalik mundan az ve la ekser minden kän ve huwa ma'akum ayna ma kanu Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Şeýle bir bimesal zat musulman dogan. Ýedi gat asman, hemme zat bir Allah diýip gygyryp dur. Şol Allah meni, seni şu dünýä bir maksat derekli ýaradygdy. Ewelem ýerellezine keferu, aýa kafirler görmeýärmi? Ennallahellezî halakas-semawati wal-ard, Bişek şol Allahy ki, asmanlary ýeri ýaradypdyr. We lem ýa'ýa bi halkyhinne, şuny ýaratmaklykda hiç bir ýadamapdyr. Bi kadirin ala en ýuhýiýel mewta, aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmek, diriltmeklige diýýär. Eweleýsellezî halakas-semawati wal-ard, aýa şol zaty ki, asmanlary ýeri ýaradypdyr. Bi kadirin ala en ýahluka mislehum, ýamaşadan şu form ýaratmaklyga kadyr dälmi? Ýamaşlardan kadyr dälmi? Bar, bar, bar Kuran ynsany öwürläp, şuna öwürläp, şuna aýtýar ki, ynsan, sen şu dünýä bihuda geleňa. Şu dünýede bir maksat bar. O näme? Ahyret musulman dogan. O dünýä gitmeli. Hemmejigimiziň öňünde ölüm bar. Ölmeli. Ölenden soňra Allah Taala ýamaşlardan direltjek. Äsli maksat şo tak taýýarlyk görmeli. Fenzur ila athari rahmetillah, Ýaz gelenden soňra, ýagyn ýagandan soňra Allahyň nazar rahmatyny gözle. Keýfe yuhyil arza ba'de mewtiha, Näporum Allah şu ýeri direltýär ölenden soňra diýýär. Gözle şuny diýýär. Ýandak näporum direlýär, garagan näporum direlýär, ýylgyn näporum direlýär, alma bagy ölüp dur, direlip dur. Innellezî ahyâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Allah hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir musulman dogan. Kim meniň sen şoňa imanymyz bar, şol imanyň tagazasyna görä ýaşamaly ýaly. Imanyň tagazasy näme? Allaha men imanym bar diýmeklik, ýagny men Allahny gawarýan diýmeklik. Falanyýa men ynanýan diýmeklik, ýagny men ba tamamy wujud şoň çakyra nowkeri diýmeklik. Allaha men imanym bar diýmeklik, ýagny bir iddia şu musulman dogan. Kuranda ja-be-ja imanyň iddiasy gelipdir. Belli-belli ýerlerde Allah Taala şol bäzen bela nisbeti hazirin iman iddia edýän adamlary inkar edipdir. Imanyň bir islegi bar. Imanyň bir tagazasy bar. Sadaja aýtsam bar, her kefiň bir hakykaty bar. Bir gün Hazreti Haris ibn Malik radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselatü mescidinde ýatanmyşdyk. Pygamberimiz gelip aýagy bilen şeýtdi diýýär, turdy diýýär. Ýa Haris diýdi diýýär, Keýfe asbahta ýa Haris ibn Malik? Näporum daň atyrdyň ýa Haris diýdi diýýär. Onda ýa Resulallah, asbahtu mu'minen billahi hakka diýdi. Hakykat mu'min, imanly bolup daň atyryn diýdi. Onda eý Haris diýdi, aýtýan kefiň aňla diýdi. Inne likulli kawlin hakykatan. Fema hakykatu imanik? Sen aýtýan kebiň aňla. Inne li kulli kawlin hakykatan her bir kebiň bir hakykaty bar. Men şu wagt ajygýan diýsem, şu içerde bir ýagdaý bar. Men suwsaýan diýsem, içerde bir ýagdaý bar. Men palanyny gowurýan diýsem, şu içerde bir ýagdaý bar. Men gaharym gelip dur diýsem, şu içerde bir ýagdaý bar. Men narahat diýsem, içerde bir ýagdaý bar. Men begenip dur diýsem, bir, bir içerde bir ýagdaý bar. Inne li kulli kawlin her bir kebiň bir hakykaty bar. Eý Maharis! Oýlan sen näme diýýän diýdi. Fema hakykatu imanik? Aýt diýdi, imanyň hakykaty. Sen näporum sabyt etjek, seň imanyň hakyky iman diýdi. Onda ýa Resulallah diýdi, azaftu anid dunýa diýdi. Wazma'tu nahari we sartu we ashartu leýli we keanni anzuru ila arşi rabbi we keanni anzuru ila ahlil jenne fiha yetazawarun we anni we anzuru ila ahlin nar Ýetagawaun diýdi. Ýa Resulallah diýdi. Azaftu anid dunýa. Göwrüm, ýüregim dünýeden sowýygly küllen diýdi. Dünýä höwes meň ýüregimde galyksyz. Wazma'tu nahari, gündizim arada tutýan. Washartu leýli, gijämi, gije başardymy tagatyma görä, ybadat edip öz Rabbyma, ýalbarýan, ybadat etýän. Wa kanni anzuru ila arşi Rabbi, güýä ki men öz Rabbymyň arşyny gözläp durun. Wa kanni anzuru ila ahlil jenne, güýä ki men ähli jenneti görýän, fiha ýetezawerun, şo jennet meň gözümiň öňünde, Nikola, Jennet meň gözümiň öňünde, güýä ki şolar bir-birine mulagat edip durlar, mulagat edip durlar, sataşyp durlar. Şo meň gözümiň öňünde, we ila ählin nar, ähli jähennemi men görýän, fiha ýeteawaun, gyýyk-çyýk, gyýyk-çyýk diýip diýýär. Ýa Resulallah, şu gözümiň öňünde meň diýdi. Pygamberimiz oňa buşluk berdi diýýär. Nawwarallahu, ha, Ente imrun nawwarallahu kalbek, sen bir adamy ki Allah seniň kalbyňy iman bilen nurany edipdir. Arafte felzem, hakykata düşünipdirsiň, gaýym tut şuny diýýär musulman. Her bir kefiň bir hakykaty bar. Şol hakykat haçan bolýar? Amal bilen sabyt etmeli. Allaha men imanym bar, Resulullaha men imanym bar. Kuran musulman doganym bir meýary goýupdyr. Şu meýar eger meni sende bolsa, biz hakyky mu'min bolýas. Ýogsam nauzubillah, çebesa Kuranda aýalary bar, inkar edipdir nagadar ýerde. Wa minen nasi men ýekulu amenna billahi we bil ýewmil ahiri we ma hum bimu'minin. Kuranyň şu başjagazynda ýedilenji aýat, sekizinji aýat. Sure Bakarada we minen nasi adamlardan bazylary bar diýýär. Men ýekulu amenna billahi we bil ýewmil ahir adamlardan bazylary bar şeý diýip aýtýarlar. Amenna billah biz Allaha iman getirdik bir We bil ýewmil ahir, kyýamat gününe iman getirdik. Allah näme diýýär? We ma hum bimu'minin. Şolaryň imany ýok diýýär. Najur kepdaşy. Etekden iddia, arşyň depesinden inkar. Kaletil a'rabu amanna. Düzdäki gezip gelen adamlar, bisowatraklar aýtdylar, biz iman getirdik. Kul lem tu'minu, aýt eý Resuly Huda şolara siz iman getireňzak. Walakin kulu eslemna, aýt şu biz musulmana bolduk. Musulman bolduk biz. Welemma yedhulil imanu fi kulubikum, siz heniz iman ýüregiňize girenak, siz heniz mu'min däl diýýär Allah. Mu'min diýenler kim? Mu'minde syfat bar musulman dogan. Allah şuny aýdypdyr. Ve ma kana li mu'minin, mu'min boljakmy? Mu'min bolmaly. Ýaňky Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat diýip doga edýär-de. Musulmanlary-da bagyşlaweri, mu'minleri-de bagyşlaweri. Musulman kim, mu'min kim musulman dogan. Mu'min diýenleri Allanyň özi belli edipdir şony. Musulman diýenler la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Ta zaman ki namaz ýok, hijap ýok, zekat ýok, üşür ýok, meşrup ba, eker dun, ýene bir zat. Ta zaman ki, etjeksen aýt bu zatlar näme diýýänçä, inkar etýänçä musulman şi. Günäkär aňrybaş musulman, soňy näme bolar? Ulamalar aýdypdyrlar, Imam Rabbani rahmetullahi aleýh aýtýar, Günahany kebiräniň nuhusaty, günahany kebiräniň nuhusaty adam ahyr deminde iman selp bolýar şondan diýipdir nauzubilla. Musulman, emma mu'min diýip kime diýerler? Mu'mini Allah belli edipdir. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin Iza kadallahu we rasuluhu emren hiç bir imanly mu'min erkek adama we hiç bir imanly zenana laýyk däl haky ýok diýýär Allah Taala. Iza kadallahu we rasuluhu emren wagty ki Allah bilen pygamber şeýle bolmaly diýipdir da şo. Şu forum toý tutmaly diýipdir saňa. Şu forum aýat tutmaly diýipdir. Şu jür egin-baş geýdirmeli diýipdir. Aga sende şu forum siret bolmaly diýipdir. Sende şu forum mamla bolmaly diýipdir. Sende şu forum maşyrat bolmaly diýipdir. Hiç bir imanly erkek adam zenana, Iza kadallahu we rasuluhu emren wagty Allah pygamber şu forum bolmaly diýipdir. Ýene şuň hakynda bar ahim eýýekune lehumul hyýara ki ihtiýary bolsun, biz etjekýä diýsin. Biz başarjakýa diýsin, Allah bolmaýar şu diýdi. Wa men ya'sillaha we rasulahu her kim Allah pygambere naferman bolsa, faqad dalla dalalan mubina köre belli gümra diýipdir musulmanlar. Biz mu'min bolmaklykdan çürim alada çekmeli. Musulmanlygyň elhamdülillah Allah Taala mufti metjani beripdir. La yu'minu ahadukum Pygamberimiz aýtýar, hiç wagtda hiç biriniz mu'min bolmarsyňyz. Haçan men mu'min bolýan ýa Resulullah, Resulullah maňa numra bersin da. Adamla men öwenden näme peýda bar? Adamla men ýamanlandan maňa näme zerer geljek? Resulullah saňa numra bersin, din maňa saňa numra bersin. La yu'minu ahadukum hergiz mu'min bolmarsyňyz. Mu'min näsiz diýe. Haçana çenli ýa Resulallah? Hatta ýekune hawahu teban lima ji'tu bihi. Madamyki şoň hawa we hewesi, haheşat-y nefsanisi meni Resulyň getiren dinine tabyg bolmasa, mu'min näten diýipdir Hudaý saklasyn. Şula maňa saňa bir teleň görşi. La ilaha illallah diniň bir sady, lopba kelam bar dinde. Diniň lopba kelamy näme? Ha şu din bize näme diýjek bolýar ha şu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna biri gelýär, ýa Resulallah. Bir nesihat ber diýdi, hulasaja bolsun, jame bolsun diýdi. Olar arap düşünýärler şony. Kul Rabbi Allah summestakim. Aýt, meniň Rabbym Allah diýip aýt, şuňa gaýym durasam diýdi. Olar arap öz dillerini düşünýär. Rabbym Allah diýmäni şolar düşünýärler. Rabbi Allah diýmede näme mana ýaty? Sadaja men şuny täwil edeýin. Diniň lopba kelamy şi, 24 sagat ýaşaýşymyzda etjek, iýjek, görjek, barjak, geljek, geýdirjek, etjek işimizi yslamdan ejaza alaýyn. Diniň lopba kelamy şi. Her bir iş etjek bolýarsyň. Ýorganyň içinde, ýorganyň daşynda. Gije-de, gündizde, dükände, geýmede, iýmede, içmede, her bir dostlukda hem yslamdan soraýly. Yslam şuny ejaza berýärmi? Şuňa diýerler din yslam. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, udhulu fis-silmi kaffe. Allah din yslama kamyl giriň diýýär. Din yslama kamyl girjek bolsaň näme? Sadaja yslamdan soraýly. Kurandan soraýly. Haýsy bir etjek işimizi Hanefi mezhebiň ulamalaryndan soraýly, aga şuňa ejaza barmy bizde? Şonda biz näme bolýas? Hakykat biz mu'min bolýas. Osam Kuranda men şu wagta çenli göremek ýok Kuranda. Innallaha ma'al muslimin diýsin Allah. Men Allah musulmanlar bilen diýmepdir Kuranda. Innallaha ma'al mu'minin diýipdir. Allah mu'minler bilen men diýipdir. Innallaha ma'al muttaqin diýipdir. Innallaha ma'al lezine ittakaw wellezine hum muhsinun diýipdir Allah Taala. Ulama Zahidanyň birinden sorapdyrlar. Molana diýipdirler, bi perişdeler zatlar musulmanlary, zatlary nusrat etýär diýip aýtýaňyz, medet etýär diýip aýtýarsyňyz. O şu hemişe ka kyýamat çenli boljak diýip aýtýarsyňyz. Bu Filistiniň jeňi tökenmedi. He? Haçandan bäri 50-60 ýyl bäri bu haçan şu nusrat gelmeli diýdi. Molana jogap beripdir, perişdeler geldi diýdi. Düşündirjek bolupdyr daňa. Bu da perişdeniň gören zady ýok. Perişdeler geldi diýdi, ýöne musulmanlar bilen kafirler tanyman gitdi diýdi. Haýsy musulman, haýsy kafir? Lubnanyň şu wagt jeňinde ol Awaýyl Bälahim köşde-köşde arka şolaň zenanlarynyň özi şuňa meňzeş bir zat. Perişdeler geldi diýdi, ýöne tany bilmän çykyp gitdi diýdi. Musulmanyň sen şuň toýuny gözle, merasimini gözle, gedirýän egin-başyny gözle, bolup berşini gözle, etýän mamlasyny gözle, Ýalan aldamasaň bolanak diýen oguz bildi. Osam şo musulman dogan Allah Taala ştada sureýe Towbe şi aýeýe bisto se biste çarda imanyň tagazasyny iman näme isleýär şony Allah Taala aýdypdyr. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum We emwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kesadaha we mesakinu tardawnaha ahabba ileýkum minallahi we rasulihi we jihadin fi sebilih feterabbasu hatta ýe'tiýallahu bi emrih wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Sekiz zady Allah aýdypdyr. Aýt eý Resulullah şu ummatyňa. Eger şu sekiz zat Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Allahdan we Allanyň Resulyndan, we jihadin fi sebilih Allaň ýolunda zähmet çekmeden şu sekiz zat mane bolup alyp galjak bolsa diýýär. Feterabbasu hatta ýe'tiýallahu bi emri gözleşiň Allanyň azabyna gözleşiň diýýär. Allah men azabym bilen geljek diýipdir. Wallahu la yehdil kawmel fasikin Allah fasyk kowmy hidaýat etmer, towfik bermer diýýär. Sekiz zat bar. Şu sekiz zat biziň umuman hemmejigimizde-de bar. Ella maşallah. Şu sekiz zadyň mukabylynda we-de şu sekiz zatlar metlub zatlar, gawy zatlar, gerek zatlar. Ýöne mähbub däl ýöne maňa saňa. Mähbub mu'mine kim bolmaly? Allah bilen pygamberiň aýdany. Şol mähbubyň ele getirmeden çürim, Allanyň muhabbetinden çürim, Resulullanyň muhabbetinden çürim, şu sekiz zady Eger aýtýany Allah Resulyňka ters gelse, kenara goýmaly musulman dogan. Kul in kana abaukum aýt ey Resul Huda şu ummatyňa eger siziň atalaňyz we abnaukum oglaňyz şoklaňyz we ihwanukum doganlaňyz we azwajukum zenanlaryňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iqtaraftumuha ýygnan kesp eden mallaňyz we tijaratun tahşawna kesadaha ol bir tijaret eke gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan We mesakinu tardawnaha gawarýan jaýlaryňyz şu sekiz zat. Ahabbe ileýkum minallahi we rasuli siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa Allah Resuldan, ýagny şu tekki zat sebep bolsa Allanyň göwnüne degilse. Resullanyň sünneti degilse. Şulaň göwnüni görjek bolup Allaň göwnüne degilse. Feterabbasu hatta ýa'tiýallahu bi emri. Gözleş Allah azap bilen geljek diýýär. Ulamalar diýýär şu azap şo geligil diýýärler. Azap näme bilýäňmi? Şu perişanlyk ki şu jamada bar. Men şu jemden bir zat soraýyn. Ha barmak galdyryň. Şu wada çenli ýaşaýşyndan razy adam näçe adam gördüňiz? Ýaşaýşyndan razy adam. Gaýgysyz otursyn, ýöne bir elhamdülillah diýmekde hemen zorum. Wagan bir samimi kalpden razy bolsun. Hawa. Näçe adam gördüňiz? Moýunjan, tanap bolýarmy? Garyplaň güni ýene gawrak. Baýlaň ýanyna barsaň, oň terektor pençeli bolup ýaty, o tadan ol gögermän ýaty, bu tadan algy gelmän, bu tadan bergisini bermän, olaň güni biziňkiden-de beter. Näme diýip şeýle bolgasy? Şu Allanyň azaby diýýär şu. Şu sekiz zat öwe çügül mütässifana. Eger şu sekiz zat öwe düşse, şo ýaman. Awaldan başlaýly. We biz sahaba, sahaba-i kiram. Bize imanyň meýary Allah Taala maňa saňa Kuranda Feaminu bimisli ma amene rasulina diýmäpdir. Meniň pygamberym ýalak iman getiriň diýmäpdir bize. Şon biz pygamber ýalak iman getirip biljek ýa. Şon pygamberleriň imany hemişe ösýär. Perişdeleriň imany hemişe sabyt. Ynsanlaryň imany etek gaçyp dur, göň galyp dur. Zähmetine görä, mejlisine görä, horda-horaki fikrisine görä. O taýdan Allah Taala maňa saňa ikilenji paraň ew ýan zadynda Seýekulu sefäň ew ýanyndaky sefede. Allah maňa saňa imanyň meýaryny kim karar beripdir? Sahabalar ýaly kylyn diýipdir. Fe in amanu bimisli ma amantum eý Resuly Huda külli ynsanyýete musulmanlara şu barahim elan. Fe in amanu eger iman getirseler bimisli ma amantum siz sahabalaryň hyýalak diýdi Allah Taala. Fekad ihtedew pes hidaýat tapdyňyz diýdi. Ýok, sahabalaryň hyýalak bolmasak, we in tewellaw fe innema hum fi şikak. Siz muhalafata Allah Resuluna diýýär. Sen Allah bilen pygambere dogry duran adam däl sen diýýär. Sahabalaryňky ýalak bolmaly. Kul in kana abaukum aýt ey Resul Hudaşy ummatyň eger siziň atalaňyz eger atalaňyz ataň Allanyň hökmüni döwdürjek bolsa saňa. Sahabalar näme etdiler wede? Ubeyd Abdullah bin Jarrah radıyallahu anhu jengi Uhud, jengi Bedirde Öz atasyny özi öldürdi diýýär. Näme diýip? Ata kafirlaryň tarapynda dur. Ogul musulmanlaryň tarapynda dur. Musab ibn Umeýr radıyallahu anhu Ubeyd ibn Umeýr radıyallahu anhu bilen lap gylyçlap öz dogany bilen urşdy diýýär. Dogan kafirlaryň tarapynda, özi musulmanlaryň tarapynda. As ibn Haşim diýen adamy Hazreti Ömer radıyallahu anh daýysy, bileje daýysy. Meýdany jeňgi Bedirde Hezreti Ömer razyýallahu anh öz daýysyny urup öldürdi diýýär. Näme üçin şeýtdirler? Ine Kuran şuny aýtýar. Kul in kana abaukum aýt Resulullah şu ummatyň eger siziň atalaňyz ahabba ileýkum minallahi we rasul siziň ýaly mähbubrak bolsa Allah Resulyň muhabbetinden. Bu zaman elhamdülillah biziň atalarymyz musulman. Biz atalarymyzy urmaly diýen gürrüňde ýok. Öldürmeli diýen gürrüňde ýok. Ýöne eger atamyzyň, enemiziň aýtýan kepi Allaň aýtýanyna ters gelse, ehtiram bilen şoň diýenini Alladan göňe çykarmaly däl. Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhu awaýly yslamda dädesi bar ýaşuly adam radiyallahu anh. Kuhafa ahyr ahyr yslamda o Mekke feth bolanda iman getirdi. Şonda bir gün Pygamber ýanyna geldi, ýa Resulullah diýdi, dädesi Pygamber sallallahu sögüpdir ha. Şundan bir ýapypdyr dädesini. Ýykyldy diýýär. Gelip diýýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýýär, Ýa Resulullah diýdi diýýär. Dädem saňa sögdi, lap meni urdy diýdi. Şeýle bir urupdyr, ýykypdyr. Onda diýdi diýýär, Awa fa'altaw, şeýtdiňmi diýdi diýýär. Onda ýa Resulullah şeýtdim. Fela ta'ud beýtme diýdi diýýär. Atany urmana ijazy ýok, kafir da bolsa. Müşrik hem bolsa, ata-enäni urmana ijazy ýok. Onda ýa Resulallah diýdi, Wallahi, lew kâne seýfu kariban minni lekataltu. Allah bilen kasam, eger ýanymda gylyç bolsa, öldürerdim şony diýdi. Şijre şolaň ýüreklerinde Allaha muhabbet, Resulullaha muhabbet barmyş. Ene-atamyz, biziň am ene-atamyz da, men-de, men-de şoň biri. Biziň ene-atamyzyň şu ady ogul halka görä bolubermelidir. Ile görä bolubermelidir, ganymat bolsa bolar, toý tutjak bolaňda, ýas tutjak bolaňda. Haýsy bir iş etjek bolamyzda ene-atamyz eger Allaň aýdanyna görä bolmajak bolsa, jama görä bolmaly ogul diýip şuar berse, ehtiram bilen musulman dogan şoň öňünde durmaly. Sadaja yslamyň tagazasy şuda, La ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. Allanyň göwnüne degip, mahlugyň göwnüni görmeli däl. La ta'ata li mahluk, mahlugyň taatyny etmeli däl, fi ma'siyatil halik. Halygyň göwnüne degip. Lubbi kelam şu yslam şuny tagaza etdi. Külli zendegide yslam menden şuny isleýär. Senden şuny isleýär. Yslama görä bolmaly. Ene-ata bir gowurlaýan zat ki, ene-ata gowurlaýar. Ine eken Sad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu iman getiripdir. O tarapdan nänesi gasam içigili. Ta zaman ki öňki diniňe öwrülip gelmeseň men hiç zat diýjek aýtdy. Ma hada din allazi kad ahdatha diýdi. Bu iman getiren diniň näme diýdi. Eger öwrülip iman getirmeseň men diýdi Hiç zat diýjek aýtdy. Bir gün geçdi. Aýtdy diýä, şeýle bir zat diýmän oturaryn. Adamlar enesini öldürdi diýip aýdar diýdi. Näme diýdiler? Adamlar enesini öldürdi diýip aýtdym. Öler şu ýaly men diýdi. Bir gün geçdi. O günüň aşagynda öýe-de girenak diýýär. Hiç zat iýenak, içenak. Iki gün geçdi, ýene gelip gözläp dur. Sen beýtme näne. Üç gün geçdi diýýär. Ahyr aýtjak kemini aýtdy diýýär. Hazreti Sa'd bin Abi Waqqas Wallahi ýa ummi, Eý, ene, Alla bilen kasam diýdi. Lew kâned leki mi'ete nefs, eger sen ýüz janyňda bolasyn, feharajat nefsen nefsen ma terektu dini hâzâ li şeýin diýdi. Şi her ýüz tarap öldi, eý, adamlar gygyrsa, eý, eý, iman getir-de, iman getir-de, öňki diniňe öwrül-de, men öwrülmeýän. Ýamaşan direldi-ha. Ýamaşan ýene öljek bolupdy. Baba, Saat iman getir, neneň ölüp barýar? Ýamaşadan ölse, Ýamaşadan ýene direlse, baba, Ýamaşan iman getirdi. Iman getirse öňki dininde el çeker adam, men el çekmeýän diýdi. In şitti fekuli we in şitti fela te'kuli. Halasaň iý, halamasaň iýme, men barýan diýdi. Yslam şuny isleýär. Ene-ataň, ene-ataň diýenini etmeli ki. Emma haçan la ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. We wassaýnal insana bi walidayhi husna sureýe Logmany barda oky. We wassaýnal insana bi walidayhi husna. Biz ynsana wesýet etdik, tabşyrdyk, Kuranda üç ýerde gelipdir, ki ene-ataňa ýagşylyk et. Ene-ata ýagşylyk etmeli. Ýöne şu dahyly parantez, Allah bir zat diýipdir musulman dogan, şu tada sürüşmeli aýak. Şu tada Allanyň muhabbeti, diniň muhabbeti, Resulullanyň muhabbeti hemme zatdan göňde bolmaly. O näme? We in jahadaka, eger şu ene-ataň säýe kuşuş etse, ala an tuşrike bi ma leýse leke bihi ilm. Eger ene-ataň şuňa säýe kuşuş etse ki, meniň dinime ters seni berjek bolýar. Saňa şirk etdirjek, saňa kufr etdirjek, saňa şerigatyň tersini etdirjek bolýar. Fela tuti'huma diýen etme diýipdir. Ha, we sahibhuma fid dunýa ma'rufa. Ýagşylyk et, ehtiramyny sakla, biehtiramy etme. Ýöne la ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. Mahluk çe eneň bolsun, çe ataň bolsun, çe aýalyň bolsun, Çe dosuň bolsun, her kim bolsun musulman dogan, Allanyň muhabbetinden göňde de. O näme diýdi? Şony hemme zady berip duran şo. Felýanzuril insanu ila taami. Ynsan öz taamyny gözlesin diýdi. Bir suwsap gelýändirsiň, ajygyp gelýändirsiň. Ýa, ertden ta ikinji çenli zat iýmäpdirsiň. Bir ýola gidipdirsiň. Maşyn harap bolupdyr. Ondan da bäri pyýada gaýtmak bolupdyr. Ýoldan öňden biri çykyp, gyzgynjajyk çörek bilen, sary ýag bilen, gara çaý bilen, oň üstüne-de barahym salat, aňrybä bilen meni seni bir tarap şu zat sylasa, ölinçäň ýadyndan çykmaýar. Allanyň nagadar sylagy onda. Afaraýtumul ma'allazi teşrebun. Içýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär. A antum anzaltumuhu minel muzn. Aýa şuny bulutdan siz inderýäňizmi ýa biz inderýäsmi diýýär. Afaraýtum ma turun. Ýakýan oduňyzy görýärsiňizmi diýýär. A antum anşa'tum şejerataha am nahnul munşiun. Şoň mabady suhdan siz dogurlaýarsyňyzmy biz dogurlaýarysmy diýýär. Afaraýtum ma tahrusun. Aýa şu ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi? Nagadar zyraat ekilipdir şu wagt. 1001 däne umyt bilen. A antum tezra'unahu am nahnuz zari'un. Şony siz gögertýärsiňiz, biz gögertýäris diýýär. Kim gögertýär? Taýhan ekipdir fakat el mykyna urupdyr şeýle. Ta oraga çenli. El mykyna urupdyr, galanynyň hemmesi Allah bilen şuň. Berasaň Allaň beren suwuny berýärsiň. Berasaň Allaň beren kütüni berýärsiň başga bir zatda. Afaraýtum ma tumnun. Aýa şol bökdürýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär. Allah şu şehwet suwy aýtýar. A antum tahlukunahu am nahnul halikun. Şony siz bejerýärsiňizmi ýa biz bejerýärismi diýýär. Bizde habarymyz ýok nirden gelip nirden çykýan. Hemme nemet musulman dogan Allahdan. Şol Allanyň muhabbeti hemme zatdan göňde bolmaly. Kul in kana abaukum aýt eý Resul Huda şu ummatyňa eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaňyz we ihwanukum doganlaňyz we azwajukum zenanalaňyz we aşiretukum taýfaň ýolma taýfa urşupdyr hoja taýfa bilen men görüp dun ki tagsyr ýolma taýfa bilen men şu tada nefsimiň ugruna ýolma taýfaň tarabyny çeksem Allah maňa fasyk diýip aýtýar ştada. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah'ın şohisi ýok men bilen. Hak kim bilen? I'dilu Allah adyl bol diýär. Näme adyl bolmaly Allah? Walau ala anfusikum. Öz zereriňe bolsa adyl bol. Awil walideyn, ene-ataň zererinde adyl bol. Awil akrabin, familiýaňa da tersine bolsa adyl bol diýär Allah Taala. Fallahu awla bihima. Allah hakdarrak hemme kişiden musulman dogan. Şon hemme nemet şondan. Allanyň muhabbeti hemme zatdan gönde bolmaly. We amwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaňyz we tijaratun tahşawna kesadaha ol bir tijaret ki gorkýan kesat bolmaklygyndan. Peygamber aleyhisselam bazarda aýlanyp ýady diýe bir gap gara gulam. Onda ol özi Gygyryp dur diýýär. Men işterani fe ala şertin. Kim meni satyn aljak bir şert bilen. Kim meni satyn aljak bir şert bilen. Kim meni satyn aljak bir şert bilen. Soňam duran soňra diýýär, "Ma huwa seň şertiň näme?" diýýär. El gulam indi özüni birine wasýat edip garşyda çaý çöregini berse boljak, güni geçse bolýar. Kim meni satyn aljak diýip dur. Men gulam boljak şoňa diýýär. Ma huwa seň şertiň näme diýdi. Onda şert diýdi. La yemnauni mines salavatil hams halfa Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bäş wagt namaz men pygamberiň ýanynda namaz okyjak, şondan meni gaýtarmasan, men gije-gündiz şol adamyň gullugynda boljak diýdi. Onam bir satyn alypdyr ýaňkyny. O pygamber hemişe mesjidine gelende görýär-de, ki şo gulam bar. Gidip dur, gelip dur, gidip dur, gelip dur. O bir gün gelmedi diýýär, pygamber aýnal gulam diýdi. Mahmumun ýa Resulallah, gaty gyzdyryp getirdi diýdi. Gaty meriläpdir. Onda ýörüň gideýli. Gideýli eýadatyna diýdi. Bardy eýadatyna, dadyna, gawadyp hal-ohal soraşdy, öwrülip gaýtdy diýýär. Bir mutdat ýene sorady pygamber, bu näçe gün geçen, Ma halul gulam, gulamyň haly näcele? Onda ýa kuryba diýdi, ýani ýakynky jan çyksa çykamaly. Şeýlemi? Ýörüň gideýliň diýip pygamber. Bardy diýýär. Görse ahyr haýaty. Dünýeden gitdi diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu gulamyň özi kefenini, ýuwmasyny, zadyny, hemme zadyny edip, özi jaýlap, gawy suratyny şuny ekram etdi diýýär. Osam sahabaly ensaryly diýip bir gulamy pygamber biz ensar bolduk, Mekgedäkilere biz jaý berdik, öz oglan uşagymyzdan küle malyny iki bölmäne teýýar bolduk, biz bile bilen doganlyk berkarar etdik. Bizi şu forum sylag edenak pygamber bir däne gulama şu forum sylag etdi diýdi. Muhajirler diýdi, biz Mekgeden göçüp gaýtdyk, şu forum geldik, bizi şu forum sylag eden pygamber bir däne gulamy etýän sylagyň boldy diýdi. Allah aýaty indirdi diýdi, bir däne gulamyň erzişi. Bu dünýedäki erzişi gözleme, Allah maňa saňa erziş bermeli. Inne akramakum indallahi etkakum. Bişek siziň sylaglyragyňyz kim? Dükdermi? Perestarmy? Mühendismi? Baýmy? Garypmy? Kim? Etkakum, Hudaýdan gorkýaraňyz kim diýdi. Peşçi bäş wagt namaz eke şu günki gün her gün bäş wagt çagyryp dur Hayya ale sala geliň namaza garşy. Hayya ale fela geliň nejata garşy musulman dogan şol dünýäň işini äpberip gaýtmaklyk şu Allaha muhabbet. Sabyt etmeli Allanyň gawarýanlygyny. Amal bilen sabyt etmeli musulman dogan. Ýöne bir gürrüňde hemin tory. Şulaň hiç bir gaýdy Allahyň hökmüni döwdürmelilerden. We jihadin fi sebili. Allahyň ýolunda zähmet çekmeli. Bu sahabalar ne kadar zähmet çekipdirler. Ömer ibn Azadi radıyallahu anhu, Haris bin Ömer Azadi radıyallahu anhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muny Patyşa Bosra garşy sefir edip iberdi diýýär. Odam şondan Serzemine Mu'ta baranda Şurahbil Gassani diýen biri şol Herakl Rumyň walileriniň biri Ýaňky sahabany Haris ibn Umeýr Ezadyny gurakyny şehit etdi. Allahu ekber. Sefiri öldürmek şo zamanada bir teleke zatmyşdyr. Şondan Pygamber Aleyhissalatu vesselam gaty narahat. Sale heşdimi hijri gameri. Medine göçüp barlandan 8 ýyl soňra Pygamber gaty narahat. 3000 nefer taýýarlady diýär. Ke gitmeli, şol Rumyň leşger Rumile bilen bir şolara bir dersi bermeli, Ki öwrüläp musulmanlaň sefiriniň hakynda şeýle bir jüret etmez. Şondan ugradylar diýýär. Ugramaka Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär. Awal başdan Zeyd ibn Harisa. Emir diýip diýýär. Eger bi şehit bolsa, Jafar ibn Teýýar razyýallahu anhu. Eger bi-de şehit bolsa, Abdullah ibn Rawaha. Eger bi-de şehit bolsa, musulmanlar öz aralaryndan kimi emir etjek bolsa, şony etsinler diýip diýýär. Şondan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedregadan çykyp 3000 däne tamam leşger atly mujahiz barýarlar. Ýola salmana Bedregadan çynda çykdy diýýär. Haýyr doga etdi, sag-aman öwrülip gelediň diýip diýýär. Pygamber şondan doga etdi diýýär. Abdullah ibn Rawaha razyýallahu anh, sahabalar bir äjip adamlarmyş. Olar Allaha aşyk, haçan şu Allahny görüp bolarka diýip. Haçan Resulullahnyň didaryny jennetde görüp bolarka, haçan jennete girip bolarka diýip barýar hem olar diwanamişdikler. Adam howry gyzy görende 40 ýyl aňalyp galjak diýýär. Şu şu kadar owadan. Allahy görende bir adam 80 ýyllap aňalyp galjak. Şu Allah bir şu bir owadan zat musulman dogan. Tamam owadanlyklar görse, entejik bir däne bir owadan ýaradylan gyz oglan gözüň görende bir-iki gün şu mahylaňda aýlanýar şu. Şol owadanlyklary ýaradan Allah näçe owadan bolmaz musulman dogan. Näçe owadan bolmaz. Hemme owadanlyklar şoň elinde. Şol owadanlyklary ýaradan Allah beter bir owadan zat diýýär musulman dogan. Hemme nygmat bir ýerik o dünýede Allahy görmeklik ol başga bir zat diýýär. Şol Allahy bimesaly görmeli musulman dogan. Şondan Pygamberimiz haýyr doga etdi diýýär. Sahaba, sahabalaryň hemmesiniň şoary şemişdik. Felestu ubali hine uqtalu muslimen ala ayyi jembin kana lillahi masra'i. Felestu ubali hine uqtalu muslimen ala ayyi jembin kana lillahi masra'i. Ve zalika fi zatil ilahi ve yeşa yubariku fi awsali şilmi ve mumazza'i. Felestu ubali hine ugtalu muslimen, meniň hiç gaýgym ýok diýýär sahaba. Men her ýerde öleýin, men musulman ölsem bolýar diýýär. Ala eýi jembin kana lillahi mesra'i, men öňümden ursulda, ardymdan ursulda, gapdalymdan ursulda, men ölemde nirä ýykylsam ýykylaýyn, men muňa hiç bir gaýgym ýok diýipdir. We zalike fi zatil ilah, şunuň hemmesi fakat Allany razy etmeden şürimşi diýýär. We in ýeşe ýubariku fi awsali şilwi mumazza'i, eger şol Allah islese meniň tike-tike bedenime bereket berer şo diýip diýýär. Tamamy sahabalaryň musulman dogan şo arlaşypyşdyk. Jeňge Rum bolýar sahabalar bilen. Sahabalar bir azajyk jemaat. Rumylar beter kän. Zol rumylar şikes iýýär, zol rumylar şikes iýýär, zol rumylar şikes iýýär. Otam şondan ýerde agap neşin edip bararlarynda arada nezerhahi boldy, meger şularda näme bar? Guwweti nizamy taýdan ki biz göňde. Şularda meger näme bar ki biz şikes diýýäs. Onda ýaşulyň biri aýtdy diýýär ki bulaň arzusy kim öňçä öwräk ölmelinden diýdi. Biziň arzuwymyz şi her kim öz nejat berjek bolup başyna goýdy. Bula şuňa arzusy bar diýdi. Şonda Pygamberimiz haýyr doga edip ugran şo Hazreti Abdullah ibn Rawaha razyýallahu anhu. Ýa Resulallah, siz bize öwrülip gelsin diýip aýtýaň. Mefhumy şeýle şeýle. Sen bize öwrülip gelsin diýip aýtýaň. Ýa Resulallah, öwrülip gelmek umyt ýok, öwrülip gelmeklige höwes-de ýok. Walakinneni es'elur Rahmana magfiratan. Ýa ýa Resulallah, men Allahdan magfirat isleýän. Wa zarbatan zada far'in taqtabu zabada. Maňa şeýle bir şemşiri degsin, ganym çogsun, şeýle bir çogsun, küllen köpük seçsin. Ew ta'nadan biýedeý harrana mujhizatan. Maňa şeýle bir meniň ganyma teşne Kapyr maňa garşy hemle etsin, Bi harbetin tunfidul ahşa wal kebede, ki meniň jigerlerimi zadyna küllen tike-tike etsin, hatda ýukalu idemrun ala jetse, hatda ki şu form bolsun ki adamlar soran meniň jesedimiň gabrymyň gapdalyndan geçenlerinde aýtsynlar ki baba saňa mubarek bolsun, Allah seni hidaýat etdi, Allah seni maaf etsin diýip doga etsin diýipdir. Şondan ýola düşdüler diýýär. Ýola düşüp gelýärler, gelýärler, indi leşger Hudahafiz diýip goşa gaýtjak bolýar. Pygamber ýene ýanyna gelýär. Şu gadar olar Resulullany gowurýarlarmyş. Sahabala pygamberimiz bir zat diýsin, şoňa ters gitsin, äslen boljak zat däl. Abdullah bin Amr As razyýallahu anhu pygamber sallallahu aleyhi ve sellem men seferdedim diýýär. Şondan diýýär, bir däne şalym bardy, zäferan bilen reňk boýagly sary, sam-sary. Erkek adama sary halys geýmek dogry däl, erkek adama gyzyl halys geýmek dogry däl. Hat-hat bolsa muşkil ýok. Sary geýmekden pygamberimiz nehy edipdir. Şonda bir sary şal gerdenim bardy. Ol zäferan bilen bar reňk bolupdy. Şonda pygamberimiziň ýanyna bardym diýýär. Bu geýeniň näme diýdi diýýär. Aňladym diýýär ki, pygamber narahat. Şu men geýen zadymdan. Derrew yzyma öwrüldim diýýär. Geldim diýýär görsem aýal ot ýakyp dur, zat pişirmeden çimşi getir akam şu diýesini okadym diýýär sadyr. Olar şuparym towjih ýok olarda. Pygamber narahat, wesselam, hiç kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medinede aýlanyp gezipdi. Medinede. Birin gördi diýe, gümmetjik bejeripdir bir däne gümbet. Öý bejeripdir, gümbedi bejeripdir. Başga öýlerden parhly külden. Ony Pygamber bir agyz diýdi. Bu kimiňki diýdi. Onda ýa Resulallah, falan ensaryňky diýdi diýýär. Şeýlemi? Sen keplemedi diýýär. Gitýär beýläk öz mübarek öýüne barýar. Ýa mesjitde otyr. Aňyrdan ýaňky ensary geldi. Esselamu aleýke ýa Resulallah. Pygamberimiz adatçymyşdyk. Biriniň salamlanmaly bolsa, şeýle ýüzüne görmermişdik diýýär-de. Özi küllen beýleli bakýarmyşdyk. Oňam ýaňky salam berýär pygamberime. Pygamber küllen beýlesine öwürdi diýýär. Ony sahabe pikir etdi diýýär. Men eşitmedim näme salamymy. Aýlandy diýýär bir tadan. Esselamu aleýke ýa Resulallah. Pygamber ýene bu tarapa bakdy diýýär. Oňam jyda bilen akyny sahabe pygamber narahat bolsun. Menden pygamber narahat, Allah narahat. Allah narahat bolsa, nauzubilla, bu dünýeden imanly gitmek kyn. Ve la terkebul ma'siye pygamberimiz aýtýar, günä etme fe inneha sakatullah, Allahyň nardalygy diýýär. Allah menden razymy, narazymy biljek bolsaň, gözle Allah seniň ýanynda näme erzişi bar? Gözle sen Resulullah seniň ýanynda näme erzişi bar? Ne gadar sen Allaha ähmiýet goýýaň zendigiň şu hokmuna, Resulullahnyň sünnetine. Şondan diýýär, jyda bilmedim, ýanyndakydan soradym diýýär. Näme Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýüzi gözi başga forum. Näme bi diýdim diýýär. Onda diýdi diýýär, şu öý salypdyrsyň-a. Hawa, şoňa Pygamber sallallahu şu kimiňkä diýip aýtdy diýdi. Şeýlemi hawa? Derrew gitdi diýýär şonda. Ýer bilen tekiz etdi köle. Aslen ştada öý bar diýseň hiç kim ynanjak däl. Soňram bir wagt Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýden geçip gelýärkä, o bu tada biriniň öýi bar, bu näme boldy ýa Resulallah? O gelip-de soň habar-da beren zady ýok. Ýa Resulallah men şeýdendirin ha, men sen razy bolan, onda diýmäpdiris. Pygamber bu tada öý bardy, bu näme boldy? Ony ýa Resulallah sen şoňa salamlanmadyň ha. Seň narahatlygyňy aýtdyk. O-da şeýtdi. Pygamber sallallahu näme diýdi? Iň ki teleke jaý ki adam zadyň maly harç bolýar, jaý salmada diýdi. Meger ki bir gerek bolup mejburdan üçin salmasaň diýdi. Galandan Allah şoňa narazy diýdi. Nagadar ahadyslar bar şoň hakynda. Geň galyp Tirmiziň gapdalyna ýazyp goýdum pygamberimiz aýdanyny. Gerek bolup duran jaýyň salsaň, gerek ha ýani. Şoň sogaby da ýok, günäsi ýok diýipdir pygamber. Jaý şoň sogaby bolmaly şoň. Men geň galyp Resulullah jaý salmana ki bu gün görýän nagadar million million harç gerek ki harja oda. Babar çünkü türkmen il biz musulman dogmana zendigi etmez üçin işlämiz aka zendigi üçin bolçulyk a şu bihut harçda biziň zendigimiz felece edildi. Oňda aňyrsa näme barýa? Çeşmem çeşmeye barýa. Riýakariýa barýa. Halkdan kem galjak ýa bolup. Näme diýip şeýtýäs? Şu la ilaha illallah Muhammed Resulullah'ın tagazasyndan habarymyz ýok musulman dogan. Şondan ýa Resulullah diýdi, sen bize bize doga etme. Sen doga et ýa Resulullah şu forum. Indi leşger gitjek bolupdy. Ýaňymaşdan sahaba geldi diýdi, pygamberimiz doga edip, doga edip gitdi. Fetebbetallahu ma ataka min hasanin. Tesbite Musa we nasran kellezi nusiru. Resulullah bar şo haýyr doga edip, haýyr doga edip sahaba çykyp gitýärler. Şondan ugradylar diýýär. Bardylar diýýär beýle. O tarapdan olar habar bolupdyrlar. Keşeýleşen musulmanlar gelýär. Müň, 1000 nefer Herakla Rumyň özi Maab diýen bir ýerde leşgerkeşi edip, dogruja sahabaň öwünde amada bu güç bolupdy diýýär. Muhtelef gabaýyllardan-da adamlar ýygnap, ýene 1000 nefer sahabalaryň öňüne sep çekipdirler. 2000 nefer boldy diýýär. Osam ştada sahabalar oýlandylar diýýär. Meşarif diýen bir ýerde oturak edip, oýlandylar, gideýlimi ýa gitmäýlimi? Şo zat däl. 3000 nefer 200 müň neferiň öňünde. Nefer 66 nefer daha bolýarmy? Bir nefer bilen urşak onuň tomaşa, iki bilen urşak onda onuň üstüne, üç nefer urşma bolsa, baş iş edip bermeliler, dört nefer. Nefere 66 nefer. Hem oýlanşda diýe näme diýdi? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem habar bereýlimi? Ýa ýok, öwe gideýlimi? Häk Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anh şeýle aýtýar Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Adamlar diýdi diýe, biz nämäň yzynda diýdi. Kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnaýyn. Biz biz meger nämäň yzynda, biz meger nämäň gözleşýäs? Iki däne gawlukdan birden birden ýa piruz bolarys, ýa şehit bolarys. Meger biz şahadat diýip öýden çykmadykmy? Senden ajap biz diýdi leşgeriň källigine, azlygyna biz hiç ýok guwwata, bilmeýän mali taýdan bir nizami taýdan kuwwata biz gurşamzak kim? Biz hemişe Allah etdi, gideliň owa diýdi. Ajap şahadat öwde bar diýdi. Wallahi ona şu dogry aýtdy gygyrdy diýen sahaba. Lap şu dogry aýtdy diýdi. Şondan ugrý Allahym şeýle. Leşger girýär leşgeriň içine. Gyrdym gyrdym ala tozan. Öňçäk Zeyd ibn Harisa razyýallahu anhu perçem elinde. Öwe gitýär, öwe gitýär, uruşýarlar. Şurahbil bin Gassanyň dogany öldürildi diýýär. Şurahbiliň özi gaçyp diýýär, Bir gala penahanda boldy diýýär. Zeýd ibn Harisa razyýallahu anh şehit boldy diýýär. Ýamaşdadan ýene leşger kömeki geldi aňyrdan. Ýene palança nefer Ýamaşdadan ugruldy diýýär. Jafar Taýýar razyýallahu anhu habar berdiler diýýär. Ki Jafar, gel, seň nobaň geldi. Sen indi emir bolmaly. Jafar razyýallahu anh. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medinede otyr. Gam bolup oty. Ýa-da şo zadyny Allatagala perdäni öňünden aýrypdyr. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem görüp oty. Aýtdy diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi, ki Zeýd ibn Harysa şehit boldy diýdi. Gam bolup oty Pygamber sallallahu Kim emir boldy ýa Resulallah? Onda Jafar, Jafar emir boldy diýdi. Jafar razyýallahu anhu bir owadan bir gyzyl aty barmyş. Bir rowaýatda gara diýip okadym, bir rowaýatda gara, gyzyl diýip. Bir owadan gyzyl aty barmyş. Şondan öwe gitjek bolýar. Öwe gitjek bolýar, nefsi şoky zat däl-de, aly tozan falança müň nefer adam öňünde birdene nefs diýdi, gaw atyň aba diýdi. Yza gaçmana ajap bir çem diýdi. Olar nefsini tanypdyrlar. Nefsi to misli şotur hutperwer est. Hutperest u hutsewar u hutser est. Merd şo awer zemame u be kef, ta şewi gowher eger başi xezef. Her ke ber hut nist fermaneş rewan. Wagty men özümi bir bilmän ertir namaza turmana. Wagty men özümi bir bilmän namys halk namysyny göz ete oklamana. Wagty ki entejik ýalan dogry bolanda, ýalan allanda bir pekän peýda galjak men özüm allap Men öz öňüme geçirmän nun. Her ki ber hud niz fermaneş rewan, mi şewed ferman pezir ez digeran. Sahaba nefsini tanypdyr musulman dogan. Şu içerde bir duşman bar, şu içerdäki duşmany ýeňip bolmasa, daşardaky duşmany hiç wagt ýeňip bolmaýar musulman dogan. Sahaba atyň üstünde du, lop leşger diýseň hemle hemlesine bir lähze nefsi diýdi, açyp atyň aba bir wagtda gaçmaly bolsa çem diýdi, gaçar diýdi. Derrew düşdi diýdi atyndan. Bismillah, Allahu akbar, atyň aýagyny kesdi diýdi. Äwwelin nefer iki Allaň ýolunda atyň aýagyny kesip dursa diýdi. Gaçmak bolmar diýdi. Şu gün ýa ölersiň ýa galarsyň. Şeýr aýtdy diýýär. Ýa habbaza al jennatu we iqtirabuha taýýibatun we baridun şarabuha we rumu rumu qad dana azabuha kafiratan ba'idatan ansabuha alayya illa qaytuha dirabuha Ýa habbeza al-jennetu we iktirabuha, Nagadar gowy jennet we jennete ýakynlamak diýip diýýär. Taýýibetun we baridun şerabuha, Jennetiň suwy, jennetiň içgileri nagadar sowjak diýip diýýär. Ulaike lehum rizkun malum, Ähli jennet üçin Allah Tagala belli bir ryzk taýýarlap goýupdyr. O ryzklar näme? Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglyklaryň içinde Jennetiň baglarynyň hemmesi tenesi gyzyldan, şahy berkleri kümüşden, muhtelef-muhtelef miweler her bagdan, aşaglaryndan bir tarapdan akar akyp barýar süýt, bir tarapdan akar akyp barýar arak, şerap, bir tarapdan sap, sada suw, bir tarapdan bal we fewakih, tamam miweler, tam pytrap-pytrap hemmesi me saňa-da me saňa. Miweler näzire? We fakihetin mimma ýetehaýýerun, höwes eden miwäň bar diýýär. Miweler näzire? Ýed'une fiha we jenel jenneteýni jan. Jennetiň miweleri ýakynjak. Sen otursaň etegräk gaýtýar, gyşarsaň ýene etegräk gaýtýar. Göň galsaň o-da gaýtýar diýýär. Jennetiň miwesini ýolmak gerekýär diýýär. Ýed'une fiha bikulli fakihatin aminin. Ähli jennet şol jennetiň miwelerini gaýgysyz çagyrýarlar. Pyrtykal! Bärik gel diýip aýtýar diýýär. Aý Mawut bärik gel diýip aýtýar şeýle. Şepdaly sen bärik gel diýip aýtýar oturan ýerinde. Çagyrýar diýýär. Ýed'une fiha bi kulli fakihatin aminin. Gaýgysyz. Gaýgysyz ýöne depeden gelip kelläňi aşak oturanok-da, gelip çyk durýar diýen ýaly seňki. Inne ashabal jennetil ýewme fi şugulin fakihun. Öz işlerinde meşgul diýýär, meşgul, meşgul. Öz işlerinde meşgul diýýär. Näme meşgul diýýär bilýäňmi? Bu-da filmlerde aýdyp otdy. Muny aýally-da eşidýär dostum. Hemme zady aýdyp bolanok. Öz öz şogullaryna meşgul diýipdir Kuranda. Hum we azwajuhum ol jennetiler tamam onuň zenanalary fi zilalin alal araiki muttakiun kelewelerde ulukan ulukan tagtlaryň üstünde gaýgysyz gaýgysyz diýip. Lehum fiha ma yeddaun. Höwes eden zatlary bar diýýär. Yutafu aleyhim hytmatçy gerek dany saňa. O tada özüň getirip, özüň häk etmeli gürrüň ýok. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak, gül ýaljak nowjawanlary Allah Tagala teýýarlap goýupdyr, saňa hytmat etmeden çürim diýe. Jennetiň häkileri eýle bir gül ýaljak owadan-owadan oglanlar bar, şo görýäň-ä. Bir 13, 12 ýaşyndaky bir ýaş ýetip barýan oglany göreňde bar-a. Bir hoş etýär-de şu adamy. Bir adam hoş bolýar şoň görende. Bir ejip bir rownak bar şoň ýüzi gözünde. Jennetiň nowjawanlary-da şejer Allah bir ajyp bir owadan ýaradypdyr diýýär şolary. We yutafu aleýhim gerdanide mişebet diýýär. Türkmençe näme diýmeli? Aýlandyrylýar diýmelimi, he? Bi ke'sin min ma'in jennetiň arak şeraplaryndan dolduryp getiripdirler. Bu dünýäňki ýalak porsyp baranak. Bir tarap bir ýerde arak içip duran gördüm. Bir gadry porsy içjek bolanda şeýtýär. Eh, muny tutýar şeýle. Ondan soň-da ala bol pyrtykal. Muny. Ir wagt bilegmaşa girmeke bordy. Aňkyp barýa. Ondan soň orta nar durdy, meh seňki däl, duran gözüniň öňüne ýapdy. Göz şeýle şeýle çiş. Beýza jennetiň şeraplary ak, lezzetil lişşaribin, içýän adamlara leziz, leziz diýe. Hiç wagtda töken ýok, tökenmek ýok. Ve zewwejnahum Allahum şu taýda maňa saňa toý tutjak diýe. Näme bilen? Bi hurin aýn diýipdir Allah Taala. Hury gyzlary Allah Taala özi maňa saňa juftlajak. Hur diýdigi külli beden ak. O taýda sakgal ýok, murt ýok. Gapdalynda bir gyl ýok. Butda ýene bir zat, külli beden saf, zenanalar-da saf, erkekler-de saf. Hurun aýn, gözleri çeşm ahuýy, eginbaşlary näme boljak? Ýelbesune min sunnusiw we istabrakin mutekabilin. Galyň äbrişemden, ýukajyk äbrişemden Allatagala şeýle eginbaş geýdirjek maňa saňa. Zenana boljak hury gyzyň 70 däne eginbaşy boljak diýýär. Bärden gözläňde Baldyr görünýär diýýär, baldyrynyň içinden baldyrynyň süňki görünýär diýýär, süňküniň içinde içinde ýüzi görünýär diýýär. Onda näme lezzet bolmaly? Ony Allah bilmeli. Şol jennete sahaba musulman dogan aşykmyşdyk şola. Ýa habbada al jennete we iktirabaha. Nagadar jennet gawy we jennete ýakynlamak gawy. Taýýibetun we baridun şerabaha, onuň içgisi nagadar arassa, nagadar temiz. War-rumu rumu kad dana we azabuha, rumylaryň azaby şunkun ýakynlalygly. Kafireten baideten ansabuha, bular kafir, bularda nesep ýok, kim bilen ýatyp, kim bilen turýany, bularda hiç bir mustahkem, gaýymlyk ýok. Aleýe iz lakaýtuha zirabuha, meniň boýnuma şu gün meň öňümden gelse men şular çapmaly, çapa, çapa, çapa öwrenekdi diýýär, bir elini ýa kesdi kafirler, perçem indi bir eli bilen tutdy diýýär. Perçem ýykylsa, sahabalar jihad edip durlar, tamam meýdan jeňde şeýle. Perçem ýykyldymy, ýagny leşger ýykyldy. Şu perçemi ýykdyrmaly näden indi? Perçem ýykyldy, bul el-ä kesdile diýýär, bul el bilen tutdy diýýär. Kafirler bul eline kesdile diýýär. Iki eli bilen ştandan şeýle tutdy diýýär. Munda dişledi diýýär. Orta aradan gelip şeýle böldi diýýär kafirler, ýykyldy diýýär şondan. Abdullah ibn Omar razyýallahu anhu aýtýar, Ökünenden soňra Hazreti Jafar Taýýar razyýallahu anhunyň jesedini gördüm, 90 da öwünden degili, bir dänesi gapdalyndan degsiz, yzyndan degsiz diýýär. Ýagny gorkup gapdala sowulan zady ýok, tamam dos-dogruja durupdyr. Näme bolsa şo bolsun diýip, şu forma Allah Tagala şoňa şahadat beripdir. Pygamber aleyhisselam gam bolup otyr şeýle Medinede. Jafar-da şehit boldy diýdi. Ýa Resulallah, indi kim emir bolmaly? Indi Abdullah ibn Rawahaň yzyna gelip ýörler. Abdullah gel, Abdullah gel, Abdullah gel. Üç günläp-de dogry zat iýmedik adam, bir bölejik bir zady, eti bir zat çeýnäp durmuşyk, Abdullah gel, Abdullah. Näme boldy? Jafar şehit boldy. Oklady etini. Özi özüne, özi özüni käýdi diýe. Özüň özüň käýi jan dogan musulman dogan. Şu özüň bara özüň. Özüň özüňe gaharyň gelmeli. Şu özüň özüňe gaharyň gelse, meň bolup berşim bolmaýar-da, haçan şeýdip bermeli ahy. Sen özüň özüňe gaharyň gelse, şonda adam Hudaýa ýakynlanýar. Ýürek bir zat eke diýenini etdirjek bolýar. Şu dünýede ýekeje bir zat bar, şony döwseň Hudaýa ýakynlanýaň, o-da ýürek. Başga her nämäni döw, dargaýar şi. Emma ýüregi döw, Alla ýakynlaýarsyň. Dükanyňy ýap-da gaýt, namaz diý-de, Alla ýakynlaýarsyň. Namährem bolanda Alla diý-de ýüregiňi döw, ete okla, Alla ýakynlaýarsyň. Her bir şerigatyň buýran zadyny Alla razy bolsun diýip etsek musulmandygyňy Alla ýakynlaýarsyň. Şondan Abdullah ibn Rawaha razyýallahu anhu habar berdi, gel diýdi, oklady diýdi, etdi diýdi şondan. Mindi diýdi atyna. Ew oturýar şondan. Perçem eline bergili, ew oturdy diýýär, bir lähze atdan düşjek boldy diýýär. Nefs içerden, şol şolar nefsi gowtan etdirdi. Nefs diýýär, etek düşmejek boldy. Atda ba, onda kasam içip aýtdy diýýär. Wallahi ýa nefsu la tenzilennehu. Eý nefs, Allah bilen kasam, sen hetmin inmelisin diýdi. Letenzilennehu ew letenzilennehu lew letukrihannehu Hewäýet etseň-de inersiň şuny atdan, hewäýet etmeseň-de etek düşersiň diýipdi. In ajliben nasu we şaddur rinne ma li araki tukrihinel jenne Sen näme meger sen jenneti ýokuş görýäň sen diýipdi. Kad talama kad kuntu mutmainne Sen nägadar dünýede gaýgysyz ýaşadyň, iýjek-içjek hemme zadymyz öwümizde. Hal enti illa nutfeten fi şenne Sen bir meşkizede bir nutfe dädiňmi? Sen meger ol enäň göwresinde, meşkizede şoňa diýýär. Sen meger enäň göwresinde bir gün bir nutfe dädiňmi? Sen şu gün ölmeseň, ýa nefsu la illa tuqtali tamuti. Eý nefs, eger sen şu gün öldürmeseň, sen bir gün öljek ahyr sen. Şeýle dämi şo? Biz eger Allaň elinde öldürilmesek, Ýene-de biz bir gün ölmeli-la. Hada himamul mawti kad suliti. Bu Allanyň takdyry ölüm diýen zat. Sen-de şoň içine girigli. We ma temenneýti fekad utiti. Saňa dünýede näme isleseň-de Allah saňa berdi. In lem in tef'ali fi'lehuma huditi. Eger şu iki ýaryň ýalak senem gitseň öe şehit bolsaň, sen hidaýat tapdyň diýdi. Nefs ýene gürrüň tapdy diýýär. Yzdan aýal ýada düşüpdi. Bag, bakja bar. Gulam bar. Gygyrdy diýýär. Aýal üç talak diýdi diýýär. Şola nefsin döwmeden çürim her bir zat etdirilsin. Bag-bakja hemme sadaka diýdi diýýär. Gulamlaň hemmesi azat. Sen şu gün eger ölmeseň, ýa nefse illa tuktili tuktali temuti, eger sen şu gün öldürmeseň sen bir gün öljek. Sen şu gün baýat ölmeseň. Şu gün ýa ölersiň ýa galarsyň. Şu şäher okyp okymandyka bir gyk çyk boldy diýýär şundan. Dopuldy diýýär. Allahu ekber diýýär. O diýip şehit boldy diýýär. Pyýasaň gam bolup otyr Medinede. Gam bolup otyr. Ýa Resulallah, indi kim? Indi kim? Onda sizi tamam sahabalar bir däne meýdan gurşa daýra gurupdyr diýdi jeň Mu'tede. Jeňgi Mu'te. Şeýle bir daýra gurupdyrlar, şyň içine adam girmeli diýipdirler. Ýani şu içerik adamyň jesedi gaçmaly. Kelle gaçýar, el gaçýar. Hulasa adam şyň içine salan hakda diýýär. Ýa Resulallah, indi kim? Indi kim? Onda Zeýd ibn Ekrem razyýallahu anhu ol Bedrimişdik. Oňa diýdi, Zeýd ibn Ekreme beriň, Zeýde beriň, Zeýde beriň. O men, men näme diýdi diýýär. Men näparyn perçem almaly? Onda kime bermeli? Halyda beriň diýdi. Pyýasan gam bolup otyr. Halyda beriň. Halyt? Halyt diýdi, men täze musulman ogly diýdi. Nagadyr gadymy, gadymy olakon sahabalar bar, Bedriler bar, Ohotlar bar. Men Ohodda men öňde durdum, maňa näme? Ýok, Halyda beriň diýdi. Hazreti Halyt razyýallahu anhu şeýle bir serdarmyşdyk. Kafyrçylykda-da, musulmançylykda-da hiç wagt şikes ýemepdir. Şondan diýýär, mindi diýýär. Emir boldy diýýär. Şeýle bir uruşda diýýär. Halid razyýallahu anh aýtýar, jeňgi Mu'tada diýýär, dokuz däne şemşir döwdüm diýýär öz elim bilen diýýär. Ahyr bir ýemeni, bir ýap-ýasa gylyç elime geldi diýýär, şo meňem-de jydady diýýär. Kafyrlar bölek-bölek, bölek-bölek edip, Halid razyýallahu anh bir däne ohamsa taktik oýnaýar, agap nişin edip uruşýar, agap nişin edip uruşýar, şeýdip-şeýdip leşger çykyp diýip, Piruzi bilen urup gaýtdylar diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gam bolup otyr indi tada. Din şu musulman dogan. Bu günki gün maňa saňa öldürilme diýen zat ýok. Bu günki gün biz kep çekmejek bolýar. Ýa sünnet Resuly Huda zindigi getirmeden çürim, bir islami toý tutmadan çürim, bir islami bir mamla etmeden çürim, bir şoňa meňzeş şerigata görä bolmadan çürim. Kep çekmejek bolýar. O kepde kim urýar? Kafir uranak. Baba bilanes şu ady musulman kep urýar şoňa. Sünnete mutabyk ýaşaýly. Din näme diýipdir bize? Şoňa görä. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şondan leşger öwrüp gelýär. Pygamber narahat. Jafar Tayyar agasy da şehit bolupdyr. Osam şondan urýar Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Jafar Tayyar radıyallahu anh'ın öýüne garşy. Üç tane oljygy bar. Abdullah, Aun, Muhammed diýär. Gül ýajak, gül ýajak, gül ýajak onuň. Bir hupsurat zenanasy barmyş tükende. Şondan bardy diýe, zenanasy pyýamsyň ýüzüginden aňlady diýe. Bir zat bolugly. Pyýamsyň oglansyň kellesine el çekdi diýe. Duaý bereket etdi, duaý bereket etdi diýe. Bu gün din öwrenmeden üçin üçin tebligyna 40 gün gitýär. Baba 40 gün gitme öwrenmeden çürim gözüňe döneýin. Ola gidipdir öwrüp gelmeden çürimde. Ola bir dogry amuzeşi ýahym o. 40 günden aly goşuň äp berkitmelimi? Äp berkitmejek bamna gabra kim alyp gidipdir ony? Hemmejigimiz äp berkitmeli. Ola gitýäň din öwrenmeden çürim, gelip oglan goşajyňy öwretmeli. Dogry amuzişi görmeli, yslamy öwrenmeli, Kurany öwrenmeli. La ilaha illallah Muhammed Resulullah üçin üçin gidilýär musulman dogan. Şondan zenanasy diýe aňladym pygamber bir zat diýjek oş. Bir zat bolupdyr. Şondan pygamber näce aýtsam bilmem, aňsat zat däl bir adamyň aýryly diýip aýtmak. Haçda gezip ýerkäk, Anus Fendi Herfe Şarutda tersi saz işleýärdik. Şony öwrenip şeýle ussa bolup şutada. Bir dost oglanyň elini tyg kesdi. Indi gelip şuny öýüne aýtjak bolsaň, heý öýünden beýläk geçýän, öýlerinden bir beýläk geçýän. Bir beýläk geçýän, ahyr dogan çagyr boldy, näme boldy mollama? Aýtma bu gadry gyn habar, gyn habary. Şondan pyýansam bir hormaga şeýle şeýle Jafar şehit bolupdyr diýençe gygyrypdyr, duran ýerine özüne gitdi diýen. Din musulman dogan şu bir maňa saňa gerek. Şu gün hem şu jam peşanini isleýär. O näme bilýäňmi? Öwünçä öz wujudymyzda, şu jografiýaýy wujud bar 175 sant, 180 santda Allanyň hokmuny ýördeyli. Hanyp adamyzda Allanyň hokmuny ýördeyli. Eger şeýtsek inşallah şunuň bereketine dünýämiz abat bolar, ahyret abat bolar. Hemmejemize hoşbagtlyk gerek dämi? Gerek dämi şi? O da Allanyň nusgasy, soňky kepşi. Gürrüň tökeden beter uzaga gitmesin. Allanyň nusgasy. Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min felenuhyiyennehu haýaten taýýibe. Men amile saliha her bir erkek zenany ki amaly salih etse şerigata görä min zekerin ew unsa we huwe mu'min mu'min bolmaly diýipdir ýene. Musulmana şu wada ýok. Mu'min bolup ýaşasaň Allah näme berjek diýipdir? Felenuhyiyennehu haýaten taýýibe. Men Allah şu erkege, şol zenana, şol hanabada, şol mehfete, şol jama bir pakize zindigi musulman dogan berjek diýipdir. Allanyň wädesi şi. Ýa ibn Adam, eý adamzadyň ogly diýýär Allah Taala, ente turid we ana urid we la ýekunu illa ma urid. Adamzadyň ogly, gulak as, sen zendiginde bir maksat tutunyp dursuň. Ente turid, sen bir maksadyň bar. We ana urid, men Allah seni ýaratdym bir maksat derekli diýýär. We la ýekunu illa ma urid, seniň aýdanyň bolmar zendigide, meni Allaň aýdany bolar diýipdir. Gel Alla mamla edeýli ýogsam. Näme edeýli, Alla biziň diýenimizi etsin. In sellemte li fima urid. Eý bendäm, eger sen ýaşaýşyňy meni Alla görä geçirseň, Allanyň muhabbetini, Resulullanyň muhabbetini hiç kim muhabbetinden öe sürmeseň, Allanyň hokmuny, Resulullanyň hokmuny hiç kim mukabylynda terjih bermeseň, hemişe Alla Resul terjih berseň. In sellemte li fima urid. Eger sen meni Allaň aýdanyna görä teslim bolsaň, başyňdan ta topuňa Hemme ýaşaýşynda näme kefeýtuke fima turid. Seň hemme zadyň Allah men boýun aljak diýipdir. Seň işiňe bereket geljek, ogluňa şoňa bereket geljek, är heleýiň arasynda bir muhabbet geljek. Tamamy zendegi, tamamy zendegi. Allah Resule görä bolsa Allah bereket berjek. Ýok, we illem tusallimli fima urid. Men aýdanym işiň ýok. Haý halka görä bolubermelidir diýip başyňa gaý. Ile görä bolubermeli diýip başyňa gaý. Ile görä bolmaly diýip din depelesek. Halka görä bolmaly diýip halykyň göwnüne degsek. Ýüregiň diýenini etjek bolup, ýüregi Ýaradanynyň göwnüne degsek, çeşmem çeşmi edip, göz bereniň göwnüne degsek, At'abtuke fîmâ turid, hop-sop ederin seni şu ýola diýipdir. Hop-sop bolgula şu wagt. Ve lâ yekûne illâ mâ urid, ýene seň aýdanyň bolmar, meni Allaň aýdany bolar diýipdir. Masalan, şu taýda musulman dogan Allah bilen mamla edeýdi. Şerigat bilen mamla edeýdi. Şuny inşallah şu suratynda bolsa, şunuň bereketine dünýä ahyretimiz abat bolar. Mantagy Türkmenistana dykgat ediber, her ýylda bir hum Allah gyssaýar-da bizi. Bir ýyl ýagyn kän ýagýar. Bir ýyl ýagana, bir ýyl orak wagty ýagýar. Bir wagt bar ahym ekiş wagty ýagýar. Porum-porum gyssaýar. Şu nämeden üçin? Düşündirjek bolýar bize bir zat. Şu öwrülip batdygy şu. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Başdan käräk wagtyňyzy aldym. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.